Torunlar leylen hımmalliň adam bolgun bala baran yerinde. Ysty soğuk ýa-da ıňňyl çyňňylyň bolmadan kynçylyk gören yerinde. Mende şalam hemmen yüz keşipleri, iýen nany giýen egin eşipleri, sene zinet bardyr ýetgeşikleri, tapawdy salam beren yerinde. Salamdan başlaýyn men ak patamy, bu söz ýuwar owny uşak hataňy, silesen gaýnene, gaýnataňy, seher salam bergin turan yerinde. Edebim ayagam, başam salamdır. Yürek joşam, gowun hoşam salamdır. Seni uliyle goşan salamdır. Elden çykýa, mundan ýüzün öwre. Edepdiňe salam diýip oýlama. Çigit-çigitlemek taqqas çeýneme. Magnetofon açan bolup aýnama, ile ýakmaz sana yaran ýerine. Temid bol. Döşün açıp ýüzüň tutma asmana. Avre gelýän nädir atyr ýyzgana. Mahabat bermegen prechozgaňa moda gogulaşma baran ýerinde. Gara kişmiş ýeten bir ýany çöpli. Garamata ýakyn udyň etekli. Gıйbatdan daşta bol, bulgun edepli, oturmagan udyň diliň hayran ýerine. Temid bol. Kırsuň köçe dökmek, goňşyň ýeresine keçe kakmagan, öýüň sıryn alyp daşa çykmagan gep gurrun sen boldun dören ýerinde. Aýyp bilgin oýundan mäleşip dursa, itiň aşlygyndan ýatyrka üýürse, kimlik bilgin gaýneniň tamdyra girse, yer ýarysa ýaxşy duran ýerinde. Ýatma görgün gyýdym jan, üstüň ögün nagryp, egilip kalgan ýüzüň käde öwürip, çiçeklerini daşyna egirip, köpeli bergin bana baran ýerinde. Eýnenmegen gidýän ýet durmuşy, şeýdip gitmek bir berilýär bir başa. Seresap bol, galyp birden gargyşy, bu ýollarda büdüreme, enteme. Hyzmat etmelisin 3 tany äri, ilkincisi gaýyndary, hostary, ikincisi bolsa namysa ara, üçüncüsi saýlap seçen ýegdiňi. Ýatda sakla, nirde bolsaň uýasyň, ağam üçin namysa atly söýesin, şu söýäde ýalmyp özüňe ýetin, şu pentler öýlenmelisin zannaňa. Dünýäde gowdat bolmaz saglykdan, bu dünýäde bolsun paýyň deňlikden, kösenmeli bolma görgün kemlikden, ýüzüň düşdün ogly, gyýda, agtygy. Gara şeýdip geçdin, her günüm aýyň, kömek berek bolsa düýdür ylgaýyn, seni görüp gynanmaly bolmaýyn, şuwul bagşy.